Hemen de git yaxşı. Bugün nesibetinin bir kiçirek merakamiz soğuduk. Iň uly gelýän heyitlerin biri diň özünkülerine hizmet edýär. Gaýyn tarapyna hiç hizmet edeni göremizok. Ya gaýynyň uly asyl gatnaşýan sen diýip ýazýan adamlar bar. Bugün nesibetinden bagdyzym köpelip şonuň bäwekçilisine çykyp gelýär. Şoňa gaýyn tarap garyndaşlarymyzy çagyrdyk we şular ýazatlar pişirdik. Hemmesini ýeki-ýekiden goýup ýetişemok sebäbi pişiren zadymyz kän bolsaň düşüribem ýetişmedim. Çorap etdik, palaw etdik, salatlar etdik. Bir günden zatlaryny taýýarlaşdyrdyk we ýerden uje hemmesini saçaga berdik. Salatlary şo gün taýýarladyk. Bu ýerde baksajan salatymyz, şeýle gorbalýas we göwenler bilen garyp saçaga berek. Gatygowy resepti bardyr. Süýjülikleriň 2 sanany pişirdim. Galan satyn aldyk. Ve saçamı şeydik, deredik, kardeşlerimiz geldi. Hıdlar sereden Leyli şeyle ovadan rozçukalar gelipdir. Katı ovadan olupdir, haladık. Sarparek şeydip özçü kömekleşiye. Kayneneme aşakta palav pişirdik, ocak palav. Şonun için katı tağımlı bottur, tağımın. Pişiren dağıtlarımızı haladılar, reseptini soradılar. Etibedenin koyarın deydim. Ecemler kapıdaş olsan erkekler olorda oturttuk, ayarları biz de oturttuk. Çağalaram biz de uyuşup palav yedik. Gep etdik, hemmeleşip ve izlerini ýyňlaşyp arasalap şeydik gittiler tübeleme garyndaşlarymız gaty aktivni. Gaty gowy geçdi, halan bolsaňyz goldak bilersiňiz.